Türkmen Radyo'dan çağırıyor. Türkmen Radyo. Assalamu aleyküm aziz Türkmen Radyo dinleyiciler. Assalamu aleyküm. Mening ana kimligimi biliyorsunuz. Türkmen Radyo tarafından men çağırtır. Bu akşam hem sizlerin hizmetinizde bir yaxşı aydın bilen geldik. Türkmen Radyo dinleyiciler, sizler hem dinleyecek aydınlarına ve Türkmen Radyo mesaj yazılan yerden billere bildirebilirsiniz. Şılaydım deyip Türkmen Radyo tarafından şılaydım bolsa men dinlertim deyip Türkmen Radyo sayfasının mesaj yazılan yerden billere bildirebilirsiniz, uzatabilirsiniz. Aziz Türkmen Radyo dinleyiciler, bazı dostlarımız mesajlarını uzadanda mesajlarında yazıptırlar nem için oynar yanak bul dans ederimiz yanak aydımlar koyulan yok deyip hemmesi var hemmesi günlerinize gelmesin hiç bir zat yoktur deyip var hemmesi var bıçar tor hemmesini tiyarladı onun birbirler sadece bir günümüz düşünüp bilişidemiz yok. Ay, yıl, gün hemmesini düşünüp son başladık. Ama seyi eksikliklerimiz var. Bazı dostlarımız aydıptırlar ki Türkmen Radyo internet üzerinden var mı? İnternet üzerinden var. Türkmen Radyo yazsanız çıkar internetten. Çünkü başka yayınlara hal başlamamız yok. Ne için? Bir mening bilen bolmuyor bu işler. Bana bir sadece bir neçe adam gerek. 24 saat açık durar yanak Türkmen Radyo. Bunun için eksikliklerimiz var. Bunun hemmesini tamamlayacak inşallah. Sizlere qoğu hizmet vermekte. Türkmen Radyo tarafından. Hemmesi mayda hemmesini edecek. Ama şu bile bir var sadece Facebook bilen Google'da var. Türkmen Radyo yazsanız hemmesinden bölümlerimizi dinleyebilirsiniz. 24 saat açık hali 10 yanak edibilemiz yok. Ne için edibilemiz yok? Çünkü adamlarımız eksik. Bir özümüz aydım koyup aydım boşuna çalan bolup duran bilen bolmuyor ahir. Munda qoğu sillerin bilen vakt geçirecek qoğu gepler bu zatların hemmesi önemli. Bunun için adamlarımıza Türkmen Radyo tarafından boldu mu son 24 saat sizlere son sizlere Türkmen Radyo başlayacak. Qoğu aydımları, sizlerin permayişlerinizden qoğu aydımları başlatacak inşallah. Ama bu akşam hem Türkmen Radyo tarafından dinletecek aydımımız Enecan diyon aydıma Türkmen aydımlarımızdan birazcık şol aydım dinlersen yine gepleşingimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rehmin gilsin gözden akan yaşıma Mehriban ecem diyon aydımları Türkmen Radyo tarafından bu akşam koyacak. İnşallah Türkmen Radyo'nun ayındamızda ayındalarda yaxşı sizlere hizmet verecek ama Türkmen Radyo tarafından gelen mesajlarımız var.
Türkmen Radio tarafından näme üçin oynarmyz ýanak bir joşarmyz ýanak aýdym näme üçin goýlan ýok diýipdirler. Rozay boldugy üçin Türkmen Radio tarafından bular ýanak aýdymlary goýamyz ýok. Bolmasa bu aýdymlaryň hemmesi bar azyjyk şol aýdymlardan diňläliň, soň ýene gepleşigimize dowam etýäs. Oýnaryňyz ýanak aýdymlar hemmesi Türkmen Radioda. Ay bölek aýdymlary Türkmen aýdym. Ya bulaydyma aýdymmy diýorsaňyz başga bir aýdym. Türkmen Radio tarafından hemmesi hyzmatlaryňyza geljek, amma Rozaydan soň. Rozaylarında halk aýdymlardan terjih etdik, amma bu aýdymlaryň barysy Rozaydan soň sizleriň hyzmatlaryňyza oýnaryňyz ýanak, dans ederiňiz ýanak, ýeriňizde dur bilmeziňiz ýanak aýdymlary hemmesini listeli aýdym listelerimize tiýarlýos. Sizleriň günüňizdäki gamlary, stresi almak üçin hemmeňiziň Türkmen Radio tarafından gowy hyzmat bermek üçin sizlere bu aýdymlary tiýarladyk, amma Rozaydan soň. Hasretin şekip edidim, yekeziwim boşebatın şekebilmem eşiğimin yüreğimde yakan oldun, bana sen gerek imişim, sen bilen menin şu ömrüm kalbimde bu sevi. Wow. Rozaylarında bular ýanak aýdymlary goýarsak soň oýnak gidersiňiz diýip goýamyz ýok. Rozay doga ediljek aýlardan. Ho Türkmen Radio dinleýijiler. Hawa doga etmäni unutup ýene oýnak gidibersiňiz günaňyza girmäli diýip hem ýagşy däl. Rozaylarında halk aýdymlary we bir gowy başga aýdymlary terjih etdik, dinlejekler hem mesajlarında. Türkmen Radio tarafından goýjak aýdymlaryňyz oňanak näme aýdym bolmasyn diýipdirler. Bizler hem baş üstüne diýdigimiz üçin goýa bilemiz ýok. Bazen diyorlar ya bir işi edebilemiz yok, elim ayağım bağlı yanak deyip. Anın şu mahallar boluyor. Şu zamanlar boluyor, aýdym ýanynda goýup bilmän oturuyorsun. Amma kıstanmaň, bir ay kıstanmaň, bir ay. İnşallah Rozaýymyz geçsin. Ondan soň näçegmi men bilýän. Bu Türkmen Radiowy nira getirjek men bilýän. Bir ay kıstanmaýan o näme? İnşallah bulay hem gow dua edeliň, namazlarymyzy okyl, rozalarymyzy tutalaň. İnşallah okyn namazlarymyz, tutan rozalarymyz Allah dergahynda kabul etsin. Cümle musulmanlaryň kyny. Bu akşam hem Türkmen Radio tarafından Hudaýaryň aýtjak bolýan, amma hiç dilim baran ýok. Bu akşam hem Türkmen Radio tarafından sizlere bir Türkmen aýdym bilen birlikde goýýan. Hemmeňize akşamlaryňyz haýyrly bolsun. Sag bolun, eziz Türkmen Radio dinleýijiler. Türkmen Radiodan aýrylmaň. Sag bolun. Turkmen Radio.
Radio.